Salam mehriban eyleşler. Sağamanat durunmusunuz. Bir karar döwletimizin baxtiyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin taýyatyna, her biriňiziň maşgala oljaklaryňyzy, agdyrlyk, baxtiyarlyk, bereketli tatsaklaryňyzyň bereketten bol bolmagyny, röwşen geleceğimize tarap edip watynyň alyp barýan, gahryman arka dagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, iýlik, bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň rawatlygy etlenmeni tüýtürüňden arzuw edýär. Şeýle ýaxşy arzuwlary her biriňizi arzuwlap, aýlasynyň o wadaty gepleşimide başlaýar. Merhan vatandaşlar, ine hemmämiziň bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň baxtiyarlyk döwrüne, gahryman arka dagymyzyň tagallaty bilen biziň her bir günimizi toýlara, bayramlara etlenýär. Biziň toy bayramlarymyzda bolsa, halk bagşylarymyzyň, kompozitorlarymyzyň eterine dören aýdymlaryny, biziň halifalarymyzyň, ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine size ýetirýär. Edýär onlar siz biziň gepleşiklerimizden her sanyna ýygy tomosha edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň dürli putoklaryna dähmet çeken bir näçe medeni hyzmat ustatlary bize mehmançylykda. Edýär onlar şuň kunan bir ýurdumyzyň dürli putoklaryna dähmet çeken bir näçe medeni hyzmat ustatlaryny gepleşigine çağırdyk. Gelin häzir olar bilen hemme birlikde tanyşyp bolalım. Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň Berdimuhammed Annanow adynaky birinji ýürüteleşdirilen harby mektebiniň taryh mugalimi Ýalmurad Melikuliň bilen gepleşigimizde. Ine Ýalmurad agada biziň ustad halifamyz Türkmenistanyň halk artisti Atabay Çargulyň ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdyp tatam bilen gepleşiklerimizden şowlugy etmegine öz goşandyny goşar. Ondan mehman watandaşlar, edip mehmanlar gelin aýdar sahnamyza Ýalmurad Melikuliň gepleşigimize çagyrýar. Garşylalyň. Yisli bewiller ustam perwana bolup Ýagasıttın käwülüň galyň armanım bolup Ýagasıttın käwülüň galyň armanım bolup Merhan watandaşlar, indi bolsa sahnamyza Lewap welaýatynyň ýürüte sulgat mektebiniň aýdymsar mugalimi Mehrem Jumaýew gepleşigine çagyrýar. Ine Mehrem ustad halifalarymyzyň aýdymlaryny aýdyp tatam bilen gepleşiklerimizden şowlugy etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyza Mehrem Jumaýew garşylaýar. Kalmarım filmin yandan kalındı Benim dağlı arağa düştü Kalmarım filmin yandan kalındı Mehman watandaşlar, ine şuň kun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen aýdymçylarymyz bilen tanyşyp bolduk. Şuň kun bilen aýdymçylarymyza sadanlarlyk edýän Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtiyarlyk aýdymçy topary bilen aýdymçylaryň gepleşiklerimizden şowlugy etmegine öz goşantylaryny goşarlar. Şuň kun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirip berjek aýdymlaryň sadynyň sözüniň kim ekenini, jede näçinji ýylda haýsy halifanyň ýerine ýetirenini bilseňiz 0585 SMS uratyp bilersiňiz. Kimde kim bilen beren soralarynda dogry we dogry jogap berene-de Akburt Hududy Kärhanasynyň taýýarlan togadam tide garaşýar. Edýär onlar bir de şeýle ajaýyplykları döredip beren, geçmişimizde uly sarpa goýan, sungatymyzyň hakkuwanlary, gahryman arka damyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahryman arka damynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, iýlik, bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň rawatlygy etlenmegini tüýtürüňden arzuw edýär. Şeýle ýaşy arzuwlary her biriňizi arzuwlap, aýlasynyň o wadaty gepleşigine başlaýar. Mehriban medeni hyzmat ustatlary ýerine çatyrmak bilen haýyş edýär.
Edi doğan orta bilen gepleşmede ýygy tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşiklerimizden her taýyna ýurdumyzyň durlup udaklarına rahmet çekýän bir näçe medeniýet ustatlarymyz bize mehmançylykda. Ata-babalarymyzyň pendinden ugralyp ulubaşlar, kiçi işler, mehman atadan ul diýişler ýaly biz söhbetleşmeden başyny Ýazmurat Mälikuliýew bilen dowam edýär. Ýazmurat aga gepleşmede hoş gördük. Ine Gahrman arka dağımdan tagallat bilen biziň medeniýetimiz ustatlarymyza diýsen uly hormat goýar. Biziň geçmişimizi ýatlamak üçin şol ömür döredön aýdymlaryny geljeki ýaşlarymyza ýetirmek üçin hem Halipa şartky ýolunu açyp berdi. Inetidem Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň birinji ýürüteleşdirilen harby mektebine bir taryh mugallimi bolup zähmet çekýän ýaşlarymyza ilim bilim terbiýe bermek bilen çäklenmän eýtemde sungatymyzyň inçe tyrlaryny biziň ýaşlarymyza öwredip Halipa şartky ýolunu dowam etdirýäňiz. Elbetde harby gurunna zähmet çekseňiz hem şu aýdymsa sungatyna aralaşyp täze-täze eserleri, täze-täze aýdymlary işlemäne diqqat edýän ekeniňize bu bolsa bir diýsen gowandyrýar. Ine şu Gahrman arkadamyzyň ýurdumyzda medeniýet ustatlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýlede şu Halipa şartky ýol dogrusyna kelam agy gurrun berseňiz sizden. Biziň hormatly arkadamyzyň şu sunwat älemine ullokan sarpa goýýar. Her bir milletiň öz bir aýratyn sunwaty bar. Bizim hem Türkmen sunwatymyzyň ata-babalardan gelýän dep desturlarymyzy oýurmak, şolary geljek ýaşlarymyza aňyna, düşünjesine girder ýaly hormatly prezidentimizin Halipa şäherlik ýollaryny açyp beren mehriban arkadamyda ullokan köp sawalsyny aýdýar. Janyň ömrü uzak bolsun, tutýan ýyl ýurtly bähfetli işi elmadama rowaj alsyn. Indi men özüm arada aýtsam, aýdymsaz adamlaryň etasanan bir ýaşlykdan kalbyna döreýän zatlar. Bizim şu aýdymsazyň içinde köp aýdymlar, zatlar öwrenip, men gaýbana Halipa öwredil Tekäýew çökürmez hayaletine payıl bolsaň adamlar Günaden korkmagan ruzidadır bunun malum güni cezadır Bu dünya mülküne soltandır sadır olsadır kısmetine hayır bolsa adamlar Cahillikte yedileni sergen görner, vagen görner. Kırkından son sayıl bolsayan adamlar. Halipa edýän Atabaý Çarkuliýew ýollaryndan şunu çelli aýdymsaýlaryny şolaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny ören dikkat bilen seredip, üns serip, bir de köp toýlarda boldy halipalar bilen olaryň ýerine ýetiren owazlarynyň ýerine ýetirjilik ustatlyklaryna kän ýaş wagtymyz üns serdik, dinledik, gördük. Şo ýollaryn biz şolaryň ýylerini ýöretmek bize de bir arzu bilen şunları dowam ettirdi. Siz şumal men gaýbana Halipa Türkmenistan Halk Partisi öwredil Tekäýew diýdiňizde Atabaý Çarkuliýew
men hak öz halipam diýende. Halipam. Elbette halipa şahartlyk ýoluny dowam etdirjek bolsaň, biziň ata-babalarymyzyň bir aýdan sözi bar. Şagirt bolmadyk, halipa bolmaz diýe. Tabii. Halipalyk derejesine ýetjek bolsaň hukmany ýagdaýda biziň uzatlamadan sunwatyň inçe tyrlaryny bir öwrenmeli bolýan şeýde onu geljeki ýaşlara ýetirmeli bolýanda, aýdymçy bolanda hukmany ýagdaýda sen gözlegde bolýan täze-täze eserleri, täze-täze aýdymlar döredip bir halka ýetiresiň gelýär, dogry dämi? Indi siz şu Atabay Çargolyp bilen ýa didarlaşdyk, görüşdik diýeňizde, şu toy bayramlarynda görüşeňizde ýa bolmasa bile bir aýdym saatyn otuň bir üstüne işleňizde size bir beren maslahaty bardyr. Şu maslahatlar barada da bir aýda aýsaňyz. Nimen Atabay Çargolyp bilen kän toýlarda bile bolduk. Halipam köp maslahatlar berdi ýolumyzda. Esasanam aýdym saatyň bir syry bar. Owa. Her bir sunwatyň öz syry bar. O sunwat aýdym saatyň surat çekmeňem aýratyn bir syry bardyr. Şu syryny tapmaklyk esasanam gözlegde bolmak. Gözleg, elmadamy. Haýsy ýerde saňa näýelek bir gabat geläjek aýdymlar. Her bir aýdym aýdanyň uly saňa gabat geljekmi, gelmejek şu zatlar sen deňäp görmeli. Öz setiňe gabat gelmeli. Hawa öz setiňe gabat geler ýaly. Şonu ýaly bir maslahatlar berýärdi Halipam, köp ýollar açyp berdi. Onun bir Atabay Çargolypyň bir köplenç toýlarda zatlarda kän gabat gelip oturup bir aýdym aýdysyny sine diýen boli gudrat ol. Aňyrdan çykkan owazyny bir ullokan ses çykkan ýaly bolup durda bir zatlar berilýän zatlar. Birinji lene Halipamyz esasanam bir özüniň bir halk aýdymlary estrada görnüşini, köp aýdymlary görnüşine geçirmek. Şeýdip iýdi goýmak özüne ussatlyk, şol ýaly ýollary maslahat berdi. Dogry bilýäňiz. Görýäňizmi Atabay Çargolyp Türkmenistan halk artisti öwürgeli tekaýfyň şagirdi bolup onuň ýanyna saat salyp aýdymyň bir inçe sırlaryny, öwrümlerini, jykgulyly ýerini, gaýnawly ýerlerini öwrenip öz ýolunu tapdy. Sebäbi Halipanyň bir öz ýoluny bir estrada görnüşine geçirip bir odan aýdymlar ýerine ýetirmegi bugünkü her bir insanyň kalbyna ýaşatdyk. Elbetde ýalňyşmasak gerek. Sebäbi Atabay Çargolypyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryň agla we bölegi halk aýdym ýöne, şol halk aýdymlar ýerine ýetirene de onuň bir özüniň bir aýlawly bir wekini bilen ýetiseti bilen bir halkyň bir kalbyna bir süýç aýdymlar bar galdyrmany başaran halipa diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Dogry aýdýaň. Ine bir halipam ýene bir gowy maslahatlar berdi. Aýdym aýdyş görümde zademizde özüniň bir beren maslahaty her adamyň bogodunyň bokurdugynyň bir sygynyp bir aýdyp biljek, ýerine ýetirip biljek güýji, kuwadaty boljakdadyny maslahat berdi. Artykmaç gaýgyryp setiňe ziyan berip soň gyrylyp soň onuň ömrüne aýdym aýdyp bilmedi ýaly galy. Ony ýaly hillere köpüňe ona çykanda, aýdaňda esasanam bir her bir aýdymyň goşgutynyň sözüniň öz manysyna görä hereketiniň soňa görä has ýerine düşürdi. Sebäbi ol aýdym goşgy bir zadyň bir alamatyny görkezýär. Senin aňyrdan dinleýijiler seni görüp dur. Sen iki gözüyle olur görsen, olur bir giden gözüyle seni görüp otursan, seni ne oturlar diye. Sen solun öňünde sahnada eýen bir jany kesini ýerine ýetirmeli. Dogry aýdýan şol atlarym hakykatdan bir aýdym aýdaňda ýöne bir süllen edip durmaly, aýdym aýdaňda
her bir aydymyň sözüniň öz manysyna görä so hereketlerim soň görä etdiň himmat ýerine düşürdik maslahat berýär. Dogry belýäňiz. Indi halipatyle berjek sorawmy Tidine toy bayramçylygyna barýansyňyz, toýlarda çykyş edýänsiňizden onu emme toýda çykyş edýäňde de hökmany ýagdaýda bir näçe märekeler ýaşul atalarymyz esasan bir halk aýdymy urjudip bir diňleýän biziň ýaşulymyz da. Ine şu toýda siziň bir aýdymyňyzy diňleýänligini siz näde duýýaňyz? Indi şu bu soraw aýdymda birinji elene adamdadyň yürekden çıkarmalı. Yürekden çıkarıp bunun boğazdan şol yankı tüydükten çıkan ovaz bolýar. Son ýala gedýän son tarlap yürekden çıkarıp aýtman başarmaly. Ýöne uğralla aýtmak däl. Her sen ýadawym bolsaň şol ýön kaýtsyň ýaly, ýadaw dälim bolsaň şol ýön kaýtsyň ýaly baran ýerinde her ýurt toýlara, tomoşalara, köpçüliklere baranda yürekden çıkarıp aýtmany başarmaly. Dinleýijilere bir öýüň dinleder ýaly, şoluň bir janyň kalbyna siňer ýaly bir owaza yürekden çykkan tiýi sözleri adamda bir halkyň bir yüregine siňer ýaly aýdymlarda öğretmeli bolýar şeýlemi? Elbetde siz şol aýdym aýdyp durkaňyz siziň aýdymyňyzy bir adam dinleýär, 10 adammy köpçülikmi elbetde toýda märekeli bolýar-da. Ine şol aýdymlary dinleýäninde eýem sen şol bir adam seni dinläp yürekden sen bir aýdýan aýdymy yürekden dinleýän bolsa, sen şol adam üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirsiň, dogry dämi? Dogry. Ona näme halipa şeýerde bir gow gurrunlary berdiňiz, bilki gepleşiň budyň şeýerine ustat halipamyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz, hatam gepleşiň budyň şowuny artardy. Bolýar başdyny. Isli bewiller ustam perwana bolup Yaga süttün kevlün qalın armanım bolup Yaga süttün kevlün qalın armanım bolup Yıllar geçti boyulap niyettim mun çehiler Bir ağır Ağıl fısıldılar, yedim divana bolup Ardım aydırdım, atinaydım aydırdım Baltımorsun öydürdüm, qalın armanım bolup Baltımorsun öydürdüm, qalın armanım bolup Yer dedim qıyı ayımdın, qıyın yollara tayım Qalın armanım bolup, nerede delin
Meniň owadyňa taý geljek ýokdur. Sayra ajap aýdym ýanglan owadım. Owadyň seherdeý tämidir pekdir. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Edi doganlar ne şuun kun bilen gepleşigimde şeýle bir ajaýyp bir ussat halipalarymyzy ýatlap, halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny şuun kun bilen ýaş netillerimizde ilm bilim tere berýän mugallimlerimiň şeýle halipalarymyň şol ýerde aýtmagy bolsa bilen her birimizi diýsen gowandyrýar. Edi doganlar ne şuun kun bilen gepleşigimde Ýadmurat Mälikgulyewem ene ussat halipamy Türkmenistan halk artisti Atabaý Çargulyewem bir ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini aýdyp berdi. Gelin häzir ýene-de nähil aýdym aýdyp berýär. Gelin ödünden sorak görelim. Ýanradagy ine şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Ine şol aýdym ýanglananna bilen ussat halipalarymyz gözüňizde gelýär. Sebäbi onuň bir ýerine ýetiren aýdymy diňe bilen däl ähli halkymyzyň kalbyna ýaşaýdyk. Elbetde ýalňyşmatak gerek. Ine bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan men desem bir aýdym aýtmaňyza da garaşýandyr. Belki gepleşmegden şu ýerine ýene-de ussatlarymyzdan bir aýdymyny aýdyp berseňiz. Men häzir ikinji ýerine ýetirjek aýdymym halipamyz Atabaý Çargulyewem aýrylsa diýen aýdymny aýdyp bermekçi. Başystyny. Ýönetim şol aýdym ýerine ýetirmeden öňürti şuň kun Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň talipleri bar, bir näçe mehmanlarymyz bize mehmançylykda. Belki size berjek sowgallary bardyr. Şonu dinläriň soň gepleşigimizde aýdym bilen dowam edýär. Mehriban ýaşlar, edip mehmanlar näçe kun bilen gepleşigimizde Ýadmurat Mälikgulyew şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir halipalarymyň aýdymyny ýerine ýetirdi. Indi Ýadmurat aga berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Haýsyňyz? Men Mar welaýatynyň Murgaýet raýonynyň 33-nji orta mekdebiniň 11-nji synp okuwçysy Tawus Şamradowa. Men şu ýerde halipamyza berjek soragym, şu aýdym taýsyn watyna siz haçan girişdiňiz? Başystyny. Aýdymsa sunwatyny esasanam adamzat ol 30 ýaşda, 20-50 ýaşda giren adamzat dünýä iňenden girilýär zatlar. Men ýaşlykdan başladym bu zatlar. Her kim hem şonu ýalyr aýdymsa, her kim hem ýaşlykdan başlaýady. O ýaşlykdan döräp başlaýar ýöne. Esasy men bir göwüren aýdym çağanlanym. Atabaý Çargulyew hatam bir ýüregim bilen hormat diýilip, şoň ýoly, şonuň owadasy, şonuň ýodasy özüm bir hili soýol saýlap tüýdüm-de. Ona dogry belýäňde şu ýaşlykdan başlan bolsaňyz bir näçinji ýyllarda, näçinji synpda başladyňyz? Şeýle-de ilkinji ýerine ýetiren aýdymyňyz. Birinji aýdan aýdymlam ýanky Atabaý Çargulyewiň ilkinji dören aýdymlary bardy. Ýanky aýgydyk galyaman eken bardy. Ýanky aýdan aýdymlarymyz aýrylsa bardy. Şonu ýaly kän aýdymlaryny ýoşuk bilen ýerine ýetirip başladyk da. İlkinji ýerine ýetiren aýdymyň her bir insanyň gursagynda ýaşaýar. Şol aýdym bilen hem kämilleşip, hatam täze-täze aýdymlaryň täze-täze bir eserleň gözleginde bolýar. Ine şol siziň ýüregiňizde ýaşan ilkinji ýerine ýetiren aýdymyň haýsy aýdym? Esasen men ilkinji ýerine ýetiren aýdym Haýrana galar diýip. Belki onu bir kwendin hinlenip berseňiz, hatam gepleşigimizden şoğun artardy. Bağ içine yar sallanıp girenne, bilbiller sayramı hayrana kalır, hayrana kalır. Geçti dip hirçimin üzrü yürenne, kanattan ayrılır, pervana kalır, pervana kalır. Pervana kalır, pervana kalır. Sağ olun. Elbette ýaşlykda ýerine ýetiren aýdymyň her bir insanyň gursagynda ýaşaýar. Elbette şuma şol aýdymy hinlenende eýem senin bir çağalyk döwrüňe gaýdyp gelensiň sebäbi çağalyk döwrüňde bir söýüp dinleýän aýdymçyň da sebäbi. Dogry dämi? Ona jegem senin beren soralaryňyza dogry we dol jogap beremese biz gepleşigimizde Ýadmurat Mälikgulyewiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Edi doganlar şuň kun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen ne Ýadmurat aganyň ýerine ýetirjek aýdymny bizim ussat halipamyz Atabaý Çargulyew näçinji ýyla halk köpçüne ýetirdi. Şeýle şol aýdymyň sadynyň sözüniň kimliginden bilseňiz 0585 SMS soratyp berersiňiz. Kimde biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berene-de Akbul Tututy kärhanasynyň taýýarlan sowgadam size garaşýar. Ona mehran watandaşlar edi mehmanlar soragymyza dogry we dol jogap berip Akbul Tututy kärhanasynyň sowgady almaga çalşalyň. Ona mehran watandaşlar edi mehmanlar biräder gepleşigimizde Ýadmurat Mälikgulyewiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleň, dinjalyň.
Analar, analar, analar. Sagidalar akıl husnun ayrıldı, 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 oh, ayrıldı, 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 oh, ayrıldı, ayrıldı. İri vatandaşlar aýlakşam o wadatly gepleşigimizde dowam edýär. Biziň gepleşigimizde ýa-da tomuş edýän bolsaňyz görýän tiňiz. Biziň gepleşigimizde biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berýän ýyleşmeden bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Geliň häzir şol SMS-leri şu ýerde gysgaça tanışdyryp geçeýin. Bu SMS-i Daşowut welaýatynyň Godak etrawynyň ýaşaýjy Melis Garif ýollaýar. Melis Garif biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ýyleşmeden beri. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Saýet etrawynyň ýaşaýjy Owadgelli Muqimov uğra diyar. Oradgelli Muqimov biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ýyleşmeden beri. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Gorja owasynyň ýaşaýjy Maral Ataýewa ýollaýar. Maral Ataýewa da biziň gepleşiklerimiziň her sanyna biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ýyleşmeden beri. Mehran watandaşlar biz bolsa häzir şu ýyleşmeden gelen SMS-leri şu ýerde gysgaça tanışdyryp geçmesek wagtymyz çäkli. Şoň üçin hem häzir bijil oglan aglama diýişleri ýaly şu gelen SMS-leri gysgaça tanışdyryp geçmekçi. Bu SMS-i Aşgabat şäheriniň Abadan etrawynyň Bagır owasynyň ýaşaýjy Ogulnar Alamişewa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Oradgül Aşirova, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Ajap Durduýewa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Meretgelli Hydyrow, Mar welaýatynyň Takarçagy etrawynyň ýaşaýjy Akgödel Ataýewa, Lewap welaýatynyň Çerjek etrawynyň ýaşaýjy Rozbay Roziýew, Ahal welaýatynyň Gäme owasynyň ýaşaýjy Owadgelli Meredow, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Aýjeren Muradowa, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Sargy Akywa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Merjen Aşirova, Ahal welaýatynyň Kaq etrawynyň ýaşaýjy Meretgelli Mürdaýew, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Gorja owasynyň ýaşaýjy Aşyrgelli Güýjüw, Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjy Awadan Meredowa, Aşgabat şäheriniň Büdümen etrawynyň Gökçe owasynyň ýaşaýjy Aýjamal Babaýewa. Mehran watandaşlar, näşe gün biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ýyleşmeden gelen SMS-leri şu ýerde gysgaça tanışdyryp geçdik. Şu gün biziň gepleşigimizde SMS ýolan ýyleşdirmemiz üçin mirasymyzyň hazynasynyň bir aýdym diňläliň, soňra gepleşigimiz dowam eder. Diňläň, dinçalyň, idi watandaşlar.
إذا vatandaşlar aylaksam o wadaty gepleşmede dowam etýär. Biräder töhbetleşmede şuň kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen. Mehrem Jumayev bilen dowam edýär. Mehrem gepleşmede hoş gördük. Ine sizem Lewap welaýatynyň ýörüte sunugat mektebine aýdymsa sunugatynyň bir inisiatorlaryny geljeki ýaşlarymyza ýetirmek üçin Halipa şähertlik ýoluny dowam edip gelýäňiz. Ine şu aýdymsa sunugatyny başlaňyzda erjelik bilen ýapyşmak üçin sizem bir aýdym aýtmaňyzda bir baha beren öz halipalaňyz bardyr. Şu halipalaňyz barada aýtsaňyz şeýle gahman arka damydyň ýurdumyzda şu ýaşlarymyz üçin, medeni ustatlarymyz üçin döretýän mümkinçilikleri dogrusyny gepleşmesi bilen dowam etsek söz sizden. Bolýa sag bolun. Aýla akşamy o wagty gepleşigine çağırýanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýan. Şu aýla akşamy o wagty gepleşiginiň her sanyny uly gyzyklanma bilen seredýär. Bir halipalarymyzdan miras galýan bir ajaýyp aýdymlary diňläp, bir adam ruhlanýan, galkynýan, sunugata döredijiligi bolan bir höwesiň artýar. Aýdymsaz ugrundan uly işleri alyp barýan hormatly Halipa arkada prezidentimiziň ýyly döwlet geler bolsa atly durlar hazinasynda biziň ýamymyzdan öňki 1-nji asyrda Parfiýa döwletinde ruhy keselleri, gaýgy hasyratlary aýdymsaz bilen bejeripdir diýip belleýär. Adam bar, aýdymsaz bar. Bu adam ilki döränden aýdymsaz bilen şonuň üçin adamyň bir ruhuny tämizleýär, kalbyny joşdurýar. Meniň öz şu aýdymsaza ilkinji girişmegime esasy golda beren öz kakam, meniň kakam esasy mugallymçylyk käriniň daşyndan dutar çalýar. Näha şu kiçiligimden şu aýdymsaza şu kakamyň sağlaryny diňläp, aýdymlaryny diňläp özümiň höwesim artyp, şu urdan okuwymy dowam etdirdim. Aşgabat şäherinde Daňa Türeýez padyndaky ýörüte sunugat mektebini Türkmenistanyň sunugata atgadan işgäri Durdugul Anaýewiň elinde tälim aldym. Ondan sonra nesebäm çekip Maýa Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna talip bolmak ahtymiýet seretdi. Bu hujaýda men dutar hünär boýunça sapa galdym, hünär aldym. Onuň daşyndan men Halipadan bir näçe aýdymlary, olaryň hasaplaryny, Halipalarymyzdan gelýän, bize miras gelýän bir näçe inçe ýollaryny, aýdymsazlaryny inçelik bilen öwrendim. Indi şu wagt hem Lewap vilayet ýörüte sunugat mektebinde şu öwrenen aýdymlarymyzy, sazlarymyzy, umman sunugatyň inçe sırlaryny talip ýaşlara öwretmek bilen işläp ýörüs. Şu aýdanyňda şu ýürekden çykmaly, ýürekden çıkan aýdym her bir dinleýijiniň ýüregine baryp ýetip bilýär, onuň şol bir inçejik duýgularyny oýaryp bilýär. Elbetde bu hünäre girişeňde bir ýürek bilen aýtmasaň, ýürek bilen girişmeseň onu kabul etdirmegem kyn. Her bir zähmediňe, her bir aýdymyňa muňa diňe ýyl baha berip bilýär. Seniň nähili derejede nähili aýdymy ýerine ýetirendiňi onu halk köpçüligi baha berip bilýär da. Şu aýdymsaz urundan bir näçe halipalar ýaşap geçdiler. Muňa Türkmenistan atgadynyň başçysy Mustafa Aýmedow, Juma Wellekow, Türkmenistan halk başçysy Roza Muhammedow, Haýtly Mämet Durdiýew, biz şu Lewap vilayetindaky bir näçe ötüp geçen bagşy sadandalarynyň bize galdyran mirasymyzy şu halipalardan şu häzirki günde şolardan ýanyna baryp diňläp, şolaryň nusgasyny bir täzeden dikeldip, olary bir estrada görnüşinde bir näçe saz urulary goşup bir täze öwüşgün çaýyp ýerine getirmek bilen biz ýygy-ýygy bu halipalarymyz bilen işleşip ýörüs. Bunun galyby biziň kärdeşimiz, halipamyz Türkmenistan halk başçysy Gurban Durdy bilen biz bir sunugat ojagynda bir mektepde zähmet çekip maslahatlaşyp, pikir alyşyp bir näçe aýdymlaryň üstünde işläp gezýär. Biziň meşhur türkmen kompozitorlary Nur Halmamedow, Aman Ağajiýew, Hydyr Allah Nurow, Bayram Durdy Hudaýnazarov, Recep Recev we başga da bir näçe meşhur kompozitorlarymyzyň bize galdyran ajaýyp eserleri, ajaýyp aýdymlary her şimdi ýanglanyp dur. Bu aýdymlary bize hasam Türkmenistan atgadynyň artisti Sapar Mämiýewiň 14 perdeli dutary bilen Türkmenistanyň atgadynyň artisti ady berilen Dinan Halipa bagşymyz Gurban Sultan Nurýag diýwanyň ýerine ýetirmeginde bir näçe aýdymlar bize miras kaldy.
özümizin okujağımızda Dinan Makşimiz Gurban Sultan Nuriye Divanı'nın acayip aydımlarını yine de devam ettirip olur yaşlara ayttırmakta bir näçe işler alıp barýar. Bizim Türkmen milli dutarımızın 13 perdesi var. Yani biz şu dutarın perdelerini biraz köpöldüp 19 perdesini getirip şu dutar ustaları bilen bile işleşip şu öz talip yaşlarımıza bir täze aydımları ayttırıp yerine getirip gelýär. Perdeli dutarın yanında Esas Hanım has iyinçe sesli, yani vakal uğrunun aydın aytyan talip yaşlarımızın sesine has hem şuna doğru gelýär. Şu dutarın bir ähmiýetleri, şunu 2 oktavaçyny ses göwrüm bolup, olaryň bir iyinçejik seslerini hem şol 19 perdeli dutar bilen yerine getirmek mümkinçiligi var. Doğru belleýäňde elbetde haýsy bir estrada ýolunun aýdym-aýdaňda şol halipalaň bir ýerine eten aýdymna gyjak tadgurany ýa dutar tadgurany goşaňda ýa bolmasa gar tüýdük ýaly bir tüýdükleň sesini goşaňda da elbetde ol hasam bir biziň bir aýdym saz sungatymyzda saz ýadgylanmada has öwüşgünlüğini berýär. Sebäbi milli tadguralary goşup ýerine eten aýdymlar hasam bir adamyň bir kalbyna bahym tiňýär diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Doğru. Şu meşhur kompozitorlarımızın döredin her bir eserlerini bir dinläninde hakykatdan ol aydımların, ol sazların bir aňyrsy, onun göz başı bizim Türkmen milli sazlarımızdan, aydımlarımızdan öz göz başyny alýan ýalyk şoňa gaty ýakyn. Sebäbi onun bir şol aydımların bir gönözligi, bir millilige ýugurulan, ol şonu bir dutara eliňe alanynda şol aydımların heňe şu dutarın perdelerini gabat gelip durda. Onu fortepiano sazır olan kaptanından hem aýdýan bir näçe aýdymlary var, kompozitorlaryň döreden. Fortepianonyň ýanynda öz lezzeti var, dutar bilen dinläninde onun başgaça öz lezzeti var. Sebäbi diňe bir dutaryň ýanynda aýdylyndy bir hakyky bir millilige gabat gelip bir adam şu halk aýdym sazlarymyzy bir içine aralaşanyňy bir şonu dinläninde şoňa bir girşeniň özüňem duýmanyň alýan. Doğru belleýäňde mehrem şu ýerde şeýde bir ajaýyp bir halipalarymyzdan gelýän bir saz sungatyň, aýdym saz sungatynyň bir iňçe sirleri barada, şoň bir göwrümleri barada gürrüň berdiňiz. Mehri çoğ yar her bir öydün, aydın mukam dövre toydum. Uca atcar, koca köytölmende payır soğağıma.
Geçmişten geleceğe dolan İdris'im astana bağlam Nuru tümlerim olan Gülhedin ne bağıma Nuru tümlerim olan Gülhedin ne bağıma O soğanı ne bağıma Mihman olun ne bağıma Owadyňa ençe ýürek maýyllar. Senimi dam dinlemäne qaýyllar. Sen uruňda müňläp teşne saýyllar. Sayra ajap aýdym ýaňlan owadym. Edi doganlar näşun kun bilen gepleşmede Mehrem Jumaýew hem ine şeýle bir ajaýyp bir halipalarymyň aýdymny, ýani estrada görnüşine geçirip ine şu ýerde aýdyp berdi. Elbetde bu aýdym bilen her birimiziň bir gursagymyzda ýaşaýar. Adamyň bir gaýgyly gününde, şatlykly gününde aýdymsa adama ruhy baýlyk paýlaýar. Edi doganlar gelin häzir Mehrem Jumaýew bile ýene nähil aýdym aýdyp bererke. Gelin ödünden sorak görelim. Mehrem ine şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir aýdymlaň birini ýerine ýetirdiňiz. Indi bu ýerde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan men desem bir aýdym aýtmaňa da garaşýandyr. Belki gepleşiňiziň şu ýerine ýene bir halypalarymyzdan biriň gowy aýdymlaryň birini aýdyp berseňiz. Men şu wagtda Türkmenistan halk başçysy Gurbandyrdy Öwedipiň döreden Ceyhunum diýen aýdymla özüm gyzak taýyr rolunda çalyp ýerine ýetirip beräýin. Başdyny. Ýöne Mehrem şu ýerde siz şol aýdym ýerine ýetirmeden öňürti Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň talipleri şeýde bir näçe mehmanymyz bir de mehmançylykdy. Belki bulan size berjek sowallar, soraglary bardyr. Şonu dinleýin, soň gepleşigimiz aýdym bilen dowam edýär. Mehriban ýaşlar edip mehmanlar näşun kun Mehrem Jumaýew berjek soraglaryňyz barsa berip bilersiňiz. Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň 1-nji ýyl talebi Maýa Geldimradowa. Meniň halypa şeýlerak sorag beresim gelýär. Başgalaňyzda başga da aýdym saz bilen meşgullanýan adam barmy? Bizim maşgalamyzda meniň kakam dutar çalýar. Aýdym aýtmasam ol mektepde mugallimçilik kärini ýerine ýetirdi. Onuň gapdalyndan dutar taýyr rolun çalýar. Dutardan başga mandolin taýyr roly, rubab taýyr rollaryny baş çykarýar. Bizim öýümizde şu şeýlerak taýyr rollar bir näçesi öýde bar. Menim özüme şol taýyr rollaryň içinde bir saýlap şu dutar özüme ýakyn tasaplap, ýakyn saýyp şu dutar taýyr roluna bir giýişip başladym. Bizim öýümizde men hemde kakamdan başga aýdym taýyr bilen meşgullanýan ýok. Ata ketbi oğlu halal diýişler, ýaly elbetde ata ketbini dowam etdirip näme gyjak taýyr rolyna, bir dutar taýyr rolyna aýdym aýdyp bugün kun ýurdumyzyň ötüşini şeýle-de halipalarymyzyň aýdymlaryny bir toý bayramlarymyzda çykşyp gelýär da şeýlemi? Elbetde. Jigim siziň beren soralaryňyz dogry jogap beren bolsa, onu bir gepleşigimizde Mehrem Jumaýew ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Edil mehmanlar, edil watandaşlar, şuň kun Mehrem Jumaýew ýerine ýetirjek aýdymny biziň ustad halipamyz näçinji ýyl halk köpçüne ýetirdi. Şeýde şol aýdymyň sadynyň sözüniň kimikinden bilseňiz 0585 SMS gurup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarynda dogry we dol jogap bereni-de biziň gepleşiklerimizi ýazmaga odan saknalar bilen berip berýän Akbul Tututu kärhanasynyň taýýarlan sogadym size garaşýar. Ona Mehrem watandaşlar edil mehmanlar biräder gepleşigimizi Mehrem Jumaýew ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleň dinjal. Aýdyp käte taçaly tarif edýän ödeli Ceyhun Oturulmy gören ýokdur inzali temir hamrak ele ýaly Ceyhun Şagıl kısağı nağma bilen becerýärdim hatany Görýärdim ajaýyp detany gülden düşäp ajap haly Ceyhun
sol ceyhun Atalan ve fethin elen pendi Tırlık ucağında bir can bir tendi Parağın feydinin canı bendi Coşun verip ettin derdi ceyhun Parağın feydinin canı bendi Coşun verip ettin derdi ceyhun Fenmir hamlak ile yağlı ceyhun İyi vatandaşlar, ayla akşam o vadatlı gepleşimizde devam etiyatız. Bizim gepleşimizde iyiliklere tomosha ediyen bolsaňyz görýän taňyp. Bizim gepleşimizin her sanyna ýurdumyzyň dörli puwdaklarına dähmet çekýän bir näçe iyleşimiz bize mihmançylykdy. Edide onar şuň kun bilen Balkan welaýatynyň Gumdaq şäheriniň bize bir näçe iyleşimiz, ýani ýeňelemiz, jigilemiz bize mihmançylykdy. Geliň ada olaň berjek günleriň gepleşimizde dowam edýär. Men Balkan welaýatynyň Gumdaq şäheriniň 3-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy Begen Smelzanov. Aýdym sada gelişim barada aýtsam, kiçilikde aýdym sada höwes edýärdim. Halk aýdymdan çopon ýolun dinleýän bagşylarym, çopon ýolun döreden Ustad Halipa bagşymyz Nurberdi Gulow we onuň şagirdi Türkmenistanyň atgalan artisti Recep Guly Kerimow. Soňra bolsa ilkinji gedek toýda Halipam Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 1-nji ýyl talaby Täşi Tulagenov bilen ilkinji aýdymy toýda ýerine ýetirdim. Soňra bolsa Täşi Tulagenowyň aýdymlaryny höwes edip ak pata alyp aýdym sada başladym. Şular ýaly mümkinçilikleri öğretip beren Mähriban arkadamyň jany sag bolsun, başlyk bolsun. Sag boljygym. Ine şu ýerde siz gaýbana Halipaňyz Türkmenistanyň halk artisti Recep Guly Kerimowyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny ýerine ýetirýän ediňizde. Elbetde siz şol aýdymy aýdaňyzda, siziň bir aýdym aýdyşyňyzda bir näçe halipalamyz baha berenler, nähili tahnada özüň alyp barmak, nähili aýdymlaryň bir gaýnawly setlerini, ýa-da jukgully ýerlerini öwredendir, dogry dämi? Ine siziň başgalaňyzda şu aýdym saz sunuwatyny bir sizden başga da aýdym aýtýan barmy? Elbetde bar. Ýaş wagty ejem aýdýardy aýdym. Hem-de Asir diýip daim bar. O da ençime wagt aýdym saz bilen meşgullygyny aýdym aýtdy. Hem-de agam bar, aýdym sazy höwäsi bar. Ona siz onu ejeňizden, daýyňyzdan bir aýdym saz sunuwatyna gelmeňe iterge beren şolar bolýardy. Hawa, häzir men size Türkmenistanyň halk artisti Halipam Recep Guly Kerimowyň töwrüýüdiň begileri sonam gelimi diýen aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Halipalaram baha berse. Başlysyna jegim, ona nämetiniň kämillik ýoluňyzda şu geljekde de aýdym saz sunuwatynyň bir iňçe sırlaryny geljeki ýaşlara ýetirmekde, öz taýlan hünäriňiziň hem eýeti bolmakda, alp baran işleňizde üstünlük kemraňyz bolsun. Ona näme jegim siziň ýerine ýetirmeginde aýdym bilen dowam edýär. Sag ol. Ayzıgaları tel güllerimiz hanı hey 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 vah vah ha ay çöwrüýüň begileri sonan ilmi çekip ağlar gel ağlar vah vah ağlar
açılsa lengengengengengeler gül olsa bağları hey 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 vah vah hey ay çöğrüydün beyler sona gelmi Şunu tutmama, tutmama, tutmama. Ay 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 ay. Hop, tüyürüydün bağına, ziralar etmeni. Hey, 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 vah vah ha. Ay çöğrüydün beyler sona gelmi, gelmi, gelmi. Yerden baydar sağdır, kanı bağlıdır. Kıymaların sapran sapran daha harlıdır, daha harlıdır, daha harlıdır. Asın sorsan genci kara bağlıdır hey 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 vah vah hey tüyürüydün beyler sona gelmi gelmi ay tüyürüydün bağlarına ziralar etmeni hey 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 vah vah ha. Ay çöğrüydün beyler sona gelmi, gelmi, gelmi. Ay, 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 ay. Du tarım mukaddes jadalı cennet. Sen bir oğudun hem azap dinat. İnsanın kalbine bitiriyen ganat. Sayra azap aydım yanlanawadım. Edide ondan şun kun bilen gepleşmede en yaşçıgymyz Balkan vilayetinin Gumdağ şäherine 3-nji orta mektebinin ene 10-njy sınıf okuwçysy Begenç Meljanow. Ine begenççigim şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlar ýerine ýetirdiňizde. Ine watanaşlarymda, mehmannamda, mine tiň deň duşlaňyda ýene de bir tiň aýdym aýtmaňyda garaşýanlar. Belki halipamyň ýene bir aýdymyny aýdyp berseňiz. İkinji ýerine ýetirip berjek aýdymym halipamyz Nurberdi Guluwyň Köşkünde diýen türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip beren başardymda. Başdyna. Ine jigim şu ýerde şeýle bir ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirýäňizde. Ine häzir tiň şu birinji ýerine ýetiren aýdymyňda ne şu ýerde biziň Ustad halipalamyda ne otýar ýagny ýazmyra dagaň. Size berjek maslahaty bardyr. Eger maslahatyny diňläliň, onuň size gep aýdym bilen gepleşmede dowam edýär. Ýazmyra daga. Ine
şu yerde şeyle bir acayip bir aydımlan birini yerine yetirdi. Ol aydımını hemmemden bilýär. Recep Bulut Kerimov'un yerine yetiren aydımı. Ol halipalan yerine yetiren aydımını yoyman, dürs yerine yetirmeli. Ine şu yerde de başardığı yaşlığına garamadan şu yerde şeyle bir acayip aydımlan birini yerine yetirdi. Ine şu jigimi de berjek matlakadan. Tebäbi bir yaşlanmaz gelecekte bilen halipa şähertlik ýolunu dowam etdirjek aydymsa sungatına baran höwgetini hasam arttırmak bilen yaşlanmada döreýärdi, dogry dälmi? Degençi ýa dinledik gördük. Ha 10 sınıfta okap bersin diýdiler. Aydym sady esasanam ýanky hereketler bilen ýerine ýetirýän ol has bir ýeňillik berýär ödüňe. Gowda onu has başar bilsen. Üstünlük arzu edýän tamam. Sözlerini ýoýmanam, ýanky şol öz ýoluňyzda köp zatlaryň gowy ýerine ýetirmeýän başardyň. Enne sana ýer ýüzüni işlemek arzu edýän. Ýoly düşdüňmi? Ine soňra şeýle alyp çykmaly dady. Sağım sana gel ardım sözdüreyim. Aman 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 sözdüreyim. Dökülüydün hayran bollayıp kuşkunne. Kuşkunne, kuşkunne, kuşkunne. Tatir gelmiş bunu kimden gizleyin? Sırdarın gözü gördü kuşkunne. Kuşkunne, kuşkunne, kuşkunne. Yar bilen söküt kurup zökrüzan. Rakipler mikrinden izleyir aman. Hey, durnoy salıp nağara kakıp sadiyani. Dokuz gündür dövran sürdü kuşkunne. Kuşkunne, hay hay kuşkunne. Sen bulmuş bir bölük peri. Aman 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 bir peri. Sevdiğinden doyman açar yer biri. Yer biri, yer biri, şol biri. Tahir dökre zanı dökre tahiri. Alma bilen at vurdu kuşkunne. Kuşkunne, kuşkunne, kuşkunne. Bağlan yer dökre zanı görsünlüyüm. İki aşık funku sapa sürsündüyüm. Halayığa toy tomoşa barsın evi. Sizden haber sorar bulli kuşkunne. Kuşkunne, hay hay kuşkunne. Uy, ay halayığa
toy tomuş habarsın niye Tüvün haber sorar bulur Kuşkunne Hay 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 Kuşkunne İdi vatandaşlar aylaksam o adatı gepreşimde devam etiyetine şu kun bilen gepreşimde yürüte katnaşmana gelen ina Maru vilayetinden bilen jiglenmedi var. Gelin ada olan berjek kurumlaryň gepreşimde devam ediyet. Jigim gepreşimde hoş gördük. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, ata watanymyz Türkmenistana, mehriban hemde gahryman arka dagymynyň saýasyna yurdumyzy gülletmekde, onu ösüşlerden özgörüşleri ilerletmekde, gahryman arka dagymyz bizi ýaşlara ul mümkinçilikler döredip berýär. Gahryman arka dagymyz biziň mirasymyzyň hazinasyny täzeden gülletmekde, oňa giň ýol açyp berýän gahryman arka dagymyz bar. Gahryman arka dagymyzyň jany sag ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler elmi dama rowaşlyklardan rowaşlyklara wetlensin. Gahryman arka dagymyz bize sunwatda, medeniýetde uly görüm görörle bolup durýar, nuskolyk mektep bolup durýar. Şyhryýet dünýäsinde de, aýdym sazda da mehriban arka dagymyz bize nuskolyk mektebi, bize halipa bolup durýar. Men hem şu ýerde halkyň seýgisini gazanan gepleşikleri biri bolan aýlakşam gepleşigine özümiň ýürek buýsanjymy goşuk tetirlerine geçirdim. Mümkin bolsa aýdyp beräýin. Başsyna. Aýlakşam şunu saatlan hat belende gallygy, mirasyň mülküne ýollar gurdugy, arka dagry eşret zaman gelligi, kalbasyňen aýlakşamyň owazy, köňüllere bihiş nurun paýlaýar, belent owazasy älim ýaýylýar, seni sungatlar seresi saýylýar, wasbyň madam dillerdedir aýlakşam, ak ýollara bagtyň nurun çaýmasy, temiz owaz ýürekleriň aýnasy, mirasyň berkden tutulan galasy, halipalan keşdisiňen aýlakşam, täzeden dikeldip hazinaň baryn, Älime ýaýylýar belent owazyň, her näçe görsemde hiç doýmaýaryn, ruhuňy belende götär aýlakşam. Watan wasby ýanglanyp dur herwentde, teşne göwün ganýar senden elbetde. Ýanglan hazinaňy ýene gülletde, bagyt mukamyň sadan çalan aýlakşan. Bize şunun ýal mümkinçilikler döredip berýän, gahryman hemde mehriban arka dagymyzyň medeniýet halkyň kalbydyr diýip belleýän, mehriban arka dagymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak, tutýan tutumly işleriniň elmi dama mundan beýlekler hem rowaşlyklardan wetlenmegini tüýsürekden arzu edýärin. Sağ olun jigim ketbiňizden kemal takmyň. Goý elmi dama geljekde de şyhryýet älemini hasam kämilleşdirip, öz taýlan hünäriniň eýesi bolmakda, alp barýan işleriniňizde de üstünlük hemraňyz bolsun. Idi vatandaşlar, aýlakşam o adaty gepleşigimizde dowam edýär. Siz biziň gepleşigimizde ýa-da tomuş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşigimiziň her sanyna ýurdumyzyň dürli pudoklaryna rahmet çekýän ýerleşlerimizden dogan garyndaşlaryny gutlap bir näçe SMS-lerge gowşýar. Idi doganlar geliň adar şu ýerde bize bolan aglama diýişleri ýaly ýerleşlerimizden gelen SMS-leri şu ýerde gysgaça tanşdyryp geçmekçi. Mehran vatandaşlar, ne bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Berdigelle ağa öz ýan ýollaşy Jeren Naýdany şeýlede öz körpeje aktygy Ýunusy dogran günler bilen gutlaýar, bulara berk jan sağlyk arzu edýär. Şeýlede bu gutlugy öz maşgala agdalary, şeýlede öz çağalary goşulýar. Jeren Naýda uzak ýaş arzu edýärler. Edi doganlar şeýlede şu gün biziň gepleşigimizde gelen SMS-leriň ýene de biri Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjy Aman Gelli Aman Muradow öz aktygy Hatijany 11 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar. Bu gutlugy bolsa Qaqaty Parahat, Ejeti Altyn, Eneti Bayram Sultan, Laçyn, Ahmet, Ferdar, Aýlar, Ibrahim daglar goşulýarlar. Şeýlede bu körpeje uzak ýaş arzu edýärler. Ene bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Ogul Nur Anna Muradowa öz ejeti Ogulsana Daýdanyň 62 ýaş bilen gutlaýar, oňa berkjan sağlyk uzak ýaş arzu edýär. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Laçyn Meredowa ýollaýar. Ol bolsa öz Balkan welaýatyna gulluk borjuny berja edip beren ogluny dogran gün bilen gutlaýar, oňa berkjan sağlyk uzak ýaş arzu edýär. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Saýet etrabynyň ýaşaýjy Xanbeg Durdyf ugradýar. Xanbeg hem öz aktygy
Aşgabat şäherine gulluk borjun ýerine ýetip beren meretkelliğini doglangyň bilen gutlaýar, oňa berkjan taýlyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Çerjew etrawynyň ýaşaýjy Rozbay Muratbaýew ýollaýar. Olam öz maşgalaty altyn genejäni 63 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan taýlyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Aýjamal Babaýewa ýollaýar. Aýjamalam öz ogly Kerweni doglanyň bilen gutlaýar, oňa berkjan taýlyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Mar welaýatynyň Murgap etrawynyň ýaşaýjy ogul Jeren Hanowa ýollaýar. Olam öz ýan ýollaşy aşyrgelliğini 52 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan taýlyk uzak ýaş ardy edýär. Edi doganlar şunkun gelen SMS-leri häzir şu ýerde gytgaça tanışdyryp geçmekçi. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Batyr Sahyf ugradýar. Olam öz gelnejeti ogul täç genejäniň doglanyň bilen gutlaýar, oňa berkjan taýlyk uzak ýaş ardy edýär. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Maral Ataýewa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Artlan Meredow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Aşyrgelli Mürdäýew, Lewap welaýatynyň Çerjew etrawynyň ýaşaýjy Haýtbaý Hydyrow, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Merjen Haýtbaýewa, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Görogly Aşyrow, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy ogul Jemal Gökwa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Mukam Artykow, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Aýjeren Meredowa, Ahal welaýatynyň Gämowatynyň ýaşaýjy Artlan Mirjanow ugradýar. Mehran watandaşlar şunkun bilen gepleşigimde doglan günleri gabat gelen ähli ýerleşlermede doglan gün bilen gutlaýar. Olara uzak ýaş berkjan taýlyk ardy edýär. Şeýde şunkun bilen gepleşigimde gatnaşmana gelen Mehrem Jumaýewiň ýerine ýetirmegine siz üçin aýdym eşdirýär. Dinleň dinçeliň idi watandaşlar. Kalmarım filmin yandan kalındı. Benim dağlı arağa düştü. Kalmarım filmin yandan kalındı. Hatayım uzun ölsün, ölmesin. Hoş halini yine görsün, vay görmesin. Ay benim bilen Kalmarım filmin yanından kalındı. Altı nedir, yedi nedir, beş nedir, on nedir, kardeş nedir, vay dost nedir. Kalmarım filmin yanından kalındı. Aşık himra düştü hıyalına. Konulur garip olur eşkim vay kölüne. Bas koşmuş hemen
kelmin yadımdan mahalli. Ay karamıdın bakın gali yaş nedir? Almerli kelmin yadımdan mahalli. Alaymarım kelmin yadımdan mahalli. Idi vatandaşlar siz bilen gepleşmede idigider tomoşa eden mortaňyz göräntiňiz. Şugun kun bilen gepleşmede gatnaşmany gelen mediýa ustaatlarymyň beren gurrunlaryny aýdyp beren aýdymlaryny dinläntiňiz. Inne bolsa gepleşmeden ahyryna mediýa ustaatlarymyň arzuwyny eşitmek bilen her birimiz üçin ýakymly bolupdyr. Mehrem bir arzuwlaňyzdan reşdäýtek. Sunwat medeniýet ulgamynda bir näçe işleri alyp barýan hormatly arkadaşymyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Häzir men size halipalarymyzdan bir aýdym aýdyp bereýin. Başdyna. Yanradaga sizin bir arzuwlaňyzy eşdäýsek. Halipa şäherlik ýoluny açyp beren biziň hormatly arkadaşymyzy köp sag bolsun aýdýar, janyň sag bolsun, başy dik bolsun. Mene halipamyzyň bir aýdymny eger size ýerine ýetirip bereýin. Başdyna.
yeter qaraqay dülpün senin. Sen yakınat beltin yanıma. Ey müspidi gelir donundan ey. Dülperdin iqdanından, dülperdin iqdanından. Doktor qaraqay dülpün senin. Ay tezanı qalmasın bilmana qan gözü yaşım ey. Ulvava dir Allah kuşun, ulvava dir Allah kuşun. Yeter qaraqay dülpün senin. Abyarım geley, Mehriban Medeniýet ustatlary, edil mihmanlar, sadanlar, şuň kun bilen gepleşmede gelip beren gurunlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalp beren taýlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goýsydyňa maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik, bagtyra höküm sürmegini, her bir toý bayramlamada aýdýan hoş owadyňdygan belentden belende ýaňlanmagyny tüýsürmeden arzu edýär. Mehran vatandaşlar, ine bilen gepleşmede ahyrlap barýar. Şuň kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen medeniýet sanat ustatlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaň sadynyň sözüniň kiminkidigini sorag berdik. Kimde kim bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap berjeňiz bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Özüňizi tanıştyraýyňyz. Men Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 1-nji ýyl talibi Rahmetova Maral. Ýazmyrat Mälikguliýewiň ýerine ýetiren aýrylsa diýen aýdyma sözü Maktumul Pragynka, sady, halk sady. Dülpün senin diýen aýdyma sözleri Kemine Şahyryňka, sady, halk sady. Mekrem Jumaýewiň ýerine ýetiren Gal Maralym diýen aýdyma Saýatly Hemradi sanyň sözlerinden, sady, halk sady. Jihunyň diýen ýerine ýetiren aýdyma sözleri Öwliýaguly Mewlamowyňka, sady, Kur'an durdy, Öwesowňka. Sizin şol bilen beren soralarymyza dogry jogap berdik diýip makulýaňyz şeýlemi? Häzir dogry jogap berdiňiz, men näme dogry jogap berdiňiz? Ony näder halipalaryň özünden sorap göräýelim. Ine halipalar şuň kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen, jigimiz sizin ýerine ýetiren aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini dogry jogap berdim diýip anyk aýdýar. Bilen beren soralarymyza dogry jogap berdim, men näme dogry? Dogry jogap berdim. Sizin ýerine ýetiren aýdymyň sady sözü dogry şeýlemi? Dogry. Sizinki? Benim aýdym şu Jeyhunum diýen aýdym dogry. Dogry aýtdy. Iki aýdymyň hynam dogry aýtdymy? Dogry. Näme dogry aýdan bolsaňyz aýdyň. Sebäbi şuň kun bir gepleşmede ýarmaga ýardam berýän, akbyr tutudy kärhanasyň sowadyny goşdurmalar. Şoň üçin hem dürüst dogry aýdan bolsa, ony bir gadanan ýeňsi bilen gutlap bilýär şeýlemi? Gerekli iki aýdymam dogry aýtdy. Sag bolun. Ony näme mehran watandaşlar, edil mehmanlar biräder ajygymydy gadanan ýeňsi bilen gutlaýar. Şeýlede şuň kun bilen gepleşiklerimizde ýarmaga ýardam berýän, odan taknalar bilen berip berýän, akbyr tutudy kärhanasyň taýýarlanan sowadyny goşdurmakçy. Geleýin jygym. Gadanan ýeňsi gutly bolsun. Jygym gutly bolsun. Goýelmi dama şu geljekde de bilen gepleşiklemede gatnaşyp, şu halipa şähertlik ýoluny dowam etdirip, bilen gepleşiklemede şu aýdymçylarymyzyň ýerine ýeten aýdymlaň sadynyň sözüniň kiminkidigini dürüst we dogry jogap bermekde de alyp beren işleňizde üstünlük kemräňiz bolsun.
insanın yüreği aydımsaz bilen. O yor yarsın biri hoş ovad bilen. Aydımlar yanlan yar pervadı bilen. Sen bey kudrotsın azap ovadım. Mehran vatandaşlar size yetirmek isteyen aydım sağlığı tökve tuğuruşun bir şulardan barar. Birin gepleşirmetinin goňlyda yarandır deyip umid edýär. Bir de şeýle ajaýyplar göredip beren, geçmişimde ulu hormat koýan, sungatymyzyň hakkı onlary, gahryman arka dağımda köp sağ bolsun aýdýar. Koy gahryman arka dağımdan jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. El ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan kunleşleriň gurawaşlygy etlenmegini tüýsüremden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlary her ýerinde arzuwlar, aýla şuň owadatly gepleşmede geçip turýar. Yine diýelimde duşýan çaq tagamana turup edilerler. Öňe, dine öňe, zan watanym Türkmenistan.